kılımдар büktömün keleptegen jaşoo çyndygy mezgil şartyna jaraşa ulam özgörüp, önügüp, ösüp turary belgilүү. Biz bugün Türkiýe tuuraly sapar irmemine aylangan malumatybızda Aziya menen Ewropanyň şirelişken özögü tuuraly je bolboso 10-11 kılımdarda köçmön jokerçilikden dymagy menen al jerge bargan Türk erazamatları jönünde emes, ertenki kündün eýeleri bolgon jaşlarybızdan bir irmemlik jaşoosu tuuraly söz kılsak degen niyetimiz boldu. Jaşoo jakşylygynan janbasa, bugünkü ilim üçün jer kezgen jaşlarybız ertegi menen ertenkini tutaştırgan köprü bolary dayın. Alystagı uul kızınan jakşylykty, adep ahlakty, ıymandy ümit kılıp, akıya kütken ata enesinin mehrimin sagıngan jaşlardan salam duayın jetkirүү farzyn atkarıp koyuunu ep gördük. Al emi 10 kılımga jakyn Kırgız jokerlerinin kümbözü katары legendaga aylanyp, muğundan muğun ötkörülüp aytılıp gele jatkan tarihi malumatlar körsötүүbüzdün kийinki türmöktöründen orun alaryn belgileýi geteli.